Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler, salam gelin-gyzlar. Ine biziň bu gün gepleşigimiz bir üýtgeşik formatda bolar. Buny birinji gezek ine şu gepleşigi birinji gezek edýäs, gadyrly watandaşlar. Bu gepleşiklerde, yzygiderli boljak gepleşiklerde iň esasy Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky zenanlar barada, gyz maşgalalar barada we biziň enelerimiz barada, şularyň başdan geçiren agyr günleri barada, bularyň başdan geçiren zulumlary barada, bulary bilkastlaýyn iterilýän jebir-jepalar, ýaňky zulumlar barada, iterilen zulumlar, gören zulumlary barada ediljek gepleşikler. Ine, gadyrly watandaşlar, ýene bir sapar hoş geldiňiz, gelinler, gyzlar. Bu günki gepleşigimize ine bu ýerde-de biziň Merjen ildeşimiz bu gün birazajyk öz maşgalasynda başdan geçiren zatlaryny, zulumlaryny gürrüň bermekçi bize. Hemem beýleki gelin-gyzlar şular ýaly zulumlary başdan geçiren bolsalar, indi bize biz bilen habarlaşmagyny biz haýyş edýäs. Hem-de bu gepleşigiň, ýagny bu kanalyň täze açyljak kanal, indi bu kanalyň aşagynda-da biz garýaçy liniýa, ýagny gyzgyn liniýalar habarlaşmak üçin biz bilen telefon nomeri goýjakdyrys. Şol telefon nomera islendik wagty jaň edip bilersiňiz. Eger Garýaçy liniýadaky adamlar siziň telefonyňyzy şo wagt jogap beribilmese siz soobşeniýe goýup bilersiňiz, ses ýazgy goýup bilersiňiz, galdyryp bilersiňiz. Ine, gadyrly watandaşlar, birazajyk giňişleýin ýaňky giriş edip berdim size. Indi bolsa Tuğçe size söz berýän. Bu barada siz nämeler aýdyp biljek? Täze açyljak gepleşikler barada, kanal barada. Salam Olya Çaryýewa, salam Merjen dogan. Dogry belläp geçdiňiz. Häzir bizleriň Türkmenistanyň içinde şuň ýaly habarlary köp alyp otyrys. Çagalar ýogalýar, ýetginjek gyzlar bozulyp ýören, on üç, on dört ýaşynda. Şuň ýaly habarlar gelip duran, bu örän gynandyryjy Köp gyzlaryň başyndan geçip duran-da ýurtuň içinde. Şonuň üçin bärde menem çagyryş ýaly bir näme geçin, bildiriş şu kanala Gorýaçiý liniýa dep belläp geçdiňiz ýaňy. Gyzyl näme dediňiz? Gyzgyn. Hä, gyzgyn liniýa. Şurada nomerlamyz goýuljak. Şuň ýaly başdan geçirenler bolsa çekinmeden habar beriň. Biz size jogap bereris. Soň bu gündeme çyksyn bu habarlar. Bu bolan zatlar gündeme çykmasa bizleriň Türkmenistanda bileňiz näme ýok. Sosial medialar ýok, işlemeýär sosial media. Zapret. Şonuň üçin hem köp zatlar bolýar-da biziň habarymyz ýok. Şu zatlar gündeme çyksa, soň asta-asta hemme gepläp başlaýar, aýal-gyzlar başyndan geçirenlerini aýdyp berse, bir näme bolar. Bir-birine destek ýaly bir näme bolar dep düşünýän men aýal-gyzlara. Häzirlikçe şuny aýdaýyn, soň ýene Gürrüň berjek bir zatlar. Bolýa ine şu bu zatlaryň näme üçin üsti açylmaly diýip biz şular ýaly karara geldik. Sebäbi Türkmenistanyň içinden şeýle köp habarlar gelip başlady-da soňky bir-iki ýylyň içinde. Bu habarlar öňler biz ekrana çykmamyzsoň habarymyz ýokdy, bilemizokdyk. Indi täzeden bäri Şol içinde kitüw galan ýaňky gelin-gyzlar bar, ýaşajyk gyzlar zaýalanyp, intäk çagaka, intäk mekdebe gitmäkä zaýalanyp öldürilýän çagalar bar diýip eşidýäs. Ýitirim bolýan çagalar bar diýip eşidýäs. Bular ilki zaýalanyp, ýaňky seksual zuluma ýaňky iter iterilip soňundan hem öldürilýän çagalar bar diýip eşitdik. Gyz bolsun, oglan bolsun, olaň tapawudy, jynsynyň tapawudy ýok. Ýöne ýitirim bolýan çagalaryň soňky döwürlerde biz eşidýäs gaty kän. Indi şu zatlaryň biz göz ýummaly däl diýen karara geldik. Hökman suratda aýtmaly, gündeme çykarmaly. Bolmasa Türkmenistanyň öz içinde Ýaňky hukuk goraýjy organlar bar, hukuk goraýjy işgärler bar. Bulara ýüz tutaňda-da hiç hili çäre görlenok diýip aglaýan gelin-gyzlar bar. Ine çagam ýitdi ýa ine gyzym zorlandy, ýa oglum zorlandy, alnyp gaçyldy. Bir ýere barsa-da arza berselerem arzamyzy alanoklar diýip aglaýanlar bar. Kime arz etmeli? Şol ýokardaky oturan pagon göterýän işgärleriň özi şular ýaly işlere baş goşup özleri başlaýan bolsa, başyny başlaýan bolsa, soň gelin-gyzlar, ýaňky seksual ýagdaýda zuluma iterilen gelin-gyzlar kime ýüz tutmaly, kime arz etmeli diýen sorag emele gelýär. Şonuň üçin hem bu zatlary hiç bir halatda utanyp, çekinip, gizläp oturasy iş ýok. Sebäbi suw siňrikden agdy diýýär türkmenler. Indi boljak iş bolandan soň ony içiňde saklap oturmagyň geregi ýok. Elbetde, bu türkmen gelin-gyzlara utanç, utanç hasap edýärler. Utanjam bolsa, şony içinde sakladygyça şu jenaýatlar köpelýär, gitdigiçe köpelýär. Şonuň üçin hem gadyrly gelin-gyzlar hiç bu zatlary gizlemäň. Bize habar berip duruň, aýdyp duruň, biz bu zatlary gündeme çykararys. Ine, şonuň üçin hem ine şu garýaçy liniýany açýas. Ine nesip bolsa täze kanal açýas. Edil diňe ine şu barada, şu kösenýän gelin-gyzlar barada, şu başdan geçiren ähli zulumlary barada biz ine şu gepleşikleri alyp barmakçy. Indi Tüwçe bir zat aýtmakçy diýýär. Olya Çerina ýaňy şu belläp geçdiňiz-de men aýtmaga agza almaga çekindim-de seksualnyý wymogatelstwo dediňiz. Bizleriň Türkmenistanda buňa muň ýaly gepleri biraz näme dep-dessurlar bolany üçin aýtmaga çekilýärler aýal-gyzlar. Şonuň üçin hem ne ejesine aýdýarlar muny, ne bir dost-ýaryna aýdýarlar. Hiç bir aýtmaga çekileni üçin şuň ýaly zatlar köp bolýar diýip. Içine ýutýarlar. Köp gyzlarymyz asylyp ölenler bar, özüne jan janyna kast edenler bar. Şulary hem belläp geçeli. Şu zatlar ýüze çykmaly aslynda. Biz çekinenimiz üçin şu zatlar köp bolýar. Dogry aýdýaň Tüwçe şu wagt ine türkmenlerde däp dessurlar saklaýada şony türkmeniň gelin gyzlaryna uýat aýyp hawa masgara masgara bolarys gep gürrüňimiz ýaýrar soň durmuşa çykmadyk gyz soň gudaçylygada gelmezler hiç kim öýlenmez diýen ýaly gorky bilen ýaşaýar içinde saklaýar şol zatlar içinde sakladygyçada bu zatlar beter köpelýär aýdyp bilmejegini bilýär, ýa birini söz bilen gorkuzýarlar, ýa birini taýak bile gorkuzýarlar, ýa aýtsaň diliňi keserin diýýärler. Şeýdip zuluma iterilýän gyzlar bar, gyzja çagalar bar, ýaňky on ýaşynda, 12 ýaşynda kiçijek çagalar, zuluma iterilýän çagalar bar. Aýtsaň seni ýene-de näme ederin, ýene-de uraryn, diliňi keserin diýip gorky bilen şeýdip aýlaň dowamy bilen, ýyllaň dowamynda şeýdip seksualnyý zorluklar edilip gelinýän çagalar bar. Indi men uly klaslaryň indi 17, 16 ýaşly çagalaryň uly klaslaryň gürrüňinem edemok. Şu wagt kiçijek çagalar zorlanýar diýip habar gelýär köplenç. Ine şu barada ýaňky aýtjak zatlam elbetde utanmaly däl, çekinmeli däl. Bu zatlar şu däp-dessurlar türkmeniň at-abraýy diýip saklanýan ýaňky gürrüň edilmeýär şu zatlar türkmenleň arasynda aýyp diýip gürrüň edilmeýär. Ine şony hökman suratda aýybam bolsa aýtmaly biri başlamasa bu zatlaň başyny bolmaýar. Adamlar Türkmenistanyň içi düýbünden bir gutaran bir neme döwlete meňzeýärde başsyz baratsyz näme diýýär baş bolmasa göwre läş diýýärmi. Şoň ýaly biziň başymyzdaky oturan adamlaryň özi dereksiz, özlerinde netije ýok. Özleri gutaran. Şonuň üçin hem bu zulumlara şolar seretmeli dälmi? Şolaryň o halkyň asudalygyny goramaly, ýa betbagtçylykdan goramaly diýip pagon göterip ýören işgärler bar, aýlyk alyp ýören. Şolar goramasa kim gorasyn? Olaram özi öz wezipesinden hyýanatly, öz hyýanatçylykly ýagdaýda öz wezipelerinden ýaňky şu zatlary edýärler. Hyýanatçylykly peýdalanyp öz wezipelerinden şu zatlary edýärler. Meniň üstümden hiç kim arza ýazyp bilmez diýip gorkuzyp edýärler. Ýa bir bolgusyz işlerde ine seni aýtsaň seni şeýderin diýen ýaly. Ýa-da ine sen meň bilen ine şuň ýaly pylan ýere gitmeseň men seni näme ederin diýen ýaly masgara ederin eneň-ataňy ýa türmä dykaryn diýip o çaga gorkusyndanam gidýän bolmaly. Ine soňky döwürde biziň eşidýän zatlarymyz ine şulardan ybarat. Esasanam mekdep çagalarynyň arasynda mekdep ýaşly gyzjagazlaryň oglanlaryň arasynda eşidilýän zatlar ine maşynlara mündürip äkidýämişler diýip eşidýäs. Äkidýän ekenler maşynlara mündürip. Şeýle zorluklar edilýän ekeni. Esasanam meniň edil eşidýän zatlam mekdebiň öz mugallymlary, mekdebiň öz direktorlary şo gyzjagaz çagalary 12, 13 ýaşyndaky gyz çagalary komissiýa gelse mekdebe şolaryň maşyna mündürip ugradýan ekenler. Saňa ne bolmasa mekdebiňden galdyraryn ýa ikilik goýaryn ýa gorkuzyp ýa şolar ýaly zatlar edip. Ine bulaň Benim internedimde biraz sorun çykdy. Ha bu. Indi şu taýda ne biziň Merjen watandaşymyz öz maşgalasynda bolan zatlary, ýaňky biziň aýdyp berýän temalarymyza degişli zatlary gürrüň berjek diýýär. Merjen sözi size berýäs. Aýdyberiň. Merhaba ildeşler. Ee, kusura bakmayın biraz tam olarak e, Türkmençe gidiyor. E, bunu herkes doğru anlayışlı karşılar diye umuyorum. Evet hepimize kadın kız anne anne hepimize değişli bir konu. İşte bir üstünden e, es geçilecek konular değil. E, çok zor konu. Ve ben bazı zaman ben Türkmenim demeye utandığım çok yerleri oluyordu. Bu anda aynı o şekilde e, çekiniyorum, tartınıyorum. Sokakta yürüdüğüm zaman da öyle bir ahlaksız bir şeyler gördüğüm zaman çok böyle insan çekiniyorsun. O bizim terbiyemize bağlı, bizim aldığımız e, aile aileden gelen şeylere bağlı. E, ara sıra çocukları arıyorum. Memlekette aradığım zaman kızımın anlattıklarından ben o kadar korkuyorum ki nefret ediyorum. Ben niye bizi böyle kapattılar? Niye biz kendi memleketimize istediğimiz zaman gidemiyoruz? Çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz. Gittiğimiz zaman orada bize sanki bir iş var, iş mi veriyorlar? E, yollar açsalar biz gideceğiz, geleceğiz, çocuklarımızı yanımızda taşıyacağız, onlara sahip çıkacağız, onlara yol göstereceğiz. Ya bu bizim doğal hakkımız. E, benim çocuğumun anlatmasına göre 10, 10. 11. sınıf kızlar, onlar hala çok küçük, küçükler ve açılmadık goncalar onlar hala. E böyle son son sınıfları bitiren kızlar gidiyormuşlar. Anne babaları e, çalıştığı Türkmenistan'da normal maaş olmadığı için, aylık olmadığı için gidiyormuşlar. Böyle iş adamları falan bir saat 2 saat okula okula geldim diye kaçıp gidiyormuşlar. Anne diyor böyle diyor kendileri çekiniyorlar söylemeye diyor. Ben kızımı o kadar tembihliyorum. Arkasından araba gönder diyorum. Ya benim bir, bir tane kızım için 3 tane bakıcı var ya bu ne demek ya? Biz böyle kendi memleketimiz tamam biz buraya gurbete geldik, çalışmaya geldik. Çalışıp çocuklarımıza bakıyoruz. Niye bize iş vermiyorlar? Niye biz kendi memleketimizin gedayıyız yani dilencisiyiz? Bunu bize nasıl reva görüyorlar? Ya anneler rica ediyorum sizden. O kadar rica ediyorum ki biz gerçekten buraya sürgün edildik ve çocuklarımızı bırakıp geldik. Arkamızda ne oluyor? Bilmiyoruz ki. Ya azıcık vicdanınız varsa elinizi vicdanınıza koyun. Biz kadınlar çok güçlü bir bireyleriz. Biz anne anne olduğumuz zaman biz çok değişik bir şeyler yaşıyoruz. Biz doğurmaya haklı olduğumuz gibi çocuklarımızı korumaya da onları her şeyi öğretmeye de borçluyuz çocuklarımızın önünde. Ayrıca da kız çocuklarımızın önünde. Kusura bakmayın. Biraz ellerim titriyor, sinirleniyorum. Ve e, şimdi böyle bir şey aklıma geldi. Zamanda, zamanda derken 18 sene arası senelik arasında geçti e, bu olan şey. Ben o zaman biraz küçüktüm ya. Aklım ermiyordu. Neyin ne olduğuna gerçekten aklım ermiyordu. Benim dayım Teyzeme tecavüz ediyor. Dedemi biliyorum, anneannemi de biliyorum. Kimse sesini çıkarmıyor. Ve ne oluyor diyordum. Neden böyle? Dayımla aklım ermiyordu küçük zamanım. Gerçekten aklım ermiyordu. Ne zaman o zaman bu şeyleri aklım aldı. Onu anneannem de dedem de sustular. Sesini çıkarmadı kimse. Teyzem de sesini çıkarmadı. Ve kendini canına kastetti. Bu ne demek? Şu an kızları görüyorum. Kızım diyor ki anne diyor çok korkuyorum diyor. Bizim diyor benim çocuğum biraz genç yani. Onun abla dedik kızları gidiyorlar. Çantamı eve bırak diyorlar. Ben dedim ki kimsenin çantasını da eline bırakma. Ya yalvarıyorum size. Kadınlar, anneler, teyzeler, ablalar biz hepimiz geleceğin koruyucularıyız, kurucularıyız. Aklı olan kim varsa lütfen rica ediyorum. Benim teyzemin başına gelenler nereden biliyorum? Benim çocuğumun başına gelmediğini ben nereden biliyorum? Ya ben ne yapayım? Ben öldükten sonra benim prezidentim olmuş olmamış. Ya ben diğer zamanım bana sahip çıkmamış. Ya beni böyle ke- diğer memleketlerde kapatıp tutmuş. Yolları resmen açılmıyor. Kızım almaya çalışıyorum. O evrak lazım, bu evrak lazım. En azından anne diyor 5000 doların varsa diyor ben kızını getireyim diyor. Yolda şeyden soruyormuşlar. Nasıl anlatsam ben bunu? Bu havalimanında migrasya migrasyada çalışanlara 5000 dolar verirsen geçir. Biz buna borçlu muyuz? Neden dışa başka memleketlerde öyle bir sorun yok da gel gel bizde var. Bunun için biz bunu yaşıyoruz. Bize bunu resmen biz yaşamıyoruz. Bize yaşatıyorlar bunu. Ya biraz aklınızı başınıza alın. Gerçekten rica ediyorum. Kadın diyorsanız bunları biz yaşamamalıyız. Biz çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Ya o gün duydum 3 yaşındaki çocuk tecavüze uğramış. Anında vefat etmiş. Ya bu ne demek ya? Nasıl kıyıyorlar? Bu çocuklara ne oluyor? Ya biz hangi alemde yaşıyoruz? Ve bunu tamam ben bunu duyunca aklım başımdan gitti ve bunu size söylemeyi kendime borç bildim. Tamam söyledim de ama bunu yaşayan anne baba niçin çekiyordur? Onun, hiç o anne babanın çektik acıyı ben göz önüne getiremiyorum. Onu tesavvur edemiyorum. Ve bunu susması için ne yaptılar onlara? Neden bunların hiç ya tamam benim ailemde ben bunu ilk olarak teyzemden misal getirerek söylüyorum ama bundan daha beterlerinin olduğunu duyuyorum. Biz böyle bir milletin çocukları mıyız? Biz böyle bir milletin kadınları mıyız? Kusura bakmayın biraz duygulandım. Birazcık bana ara verseniz ben bir toparlasam çünkü elim ayağım titriyor. O şeyi haberi duyunca ben Olya Çaryevna bu Türkçe konuştuğum için hiç de kusura bakmayın. Türkçe kardeşim sen de başka türlü kendime hiçbir atacak yer bulamıyorum. Elim işe gitmiyor. Gittiğim yerde çalışamıyorum. Kendime zor zar ev attım. Ama lütfen arkadaşlar, ildeşler, ablalar, anneler, teyzeler rica ediyorum sizden. Biz arkada bıraktığımız çocuklara ne olduğunu hiç bilmiyoruz. Onlar bizi üzmemek adına, bizi incitmemek adına, tamam orada sakin çalışsınlar adına susuyor olabiliyordurlar, izleyebiliyordurlar. Ama artık ben emin değilim. Bunu sadece anneler, babalar, anneler ya teyzeler değil, bunları dayılar, abiler, babalar, herkes, herkes yani bu memlekette 18 yaştan büyük olan, anne olan, baba olan herkesi ilgilendirir. Ben böyle diyebiliyorum. Lütfen rica ediyorum. Biraz da olsa bu hakkında bir adım atmamız gerekiyor. Ben biraz toparlayayım sonra konuşayım. Bolýa, Merjen ildeşimiz bolýa. Ýaňky tejawi diýýäni seksualny zorluk bolýa dämi? Tüwçe. Evet. Hawa, hawa, Olya Çaryýewa. Tejawüz demek seksualny wymogatelstwo bolýa-da. Näme bolýa? Ha, şony watandaşlarym, watandaşlarymyza, şony watandaşlarymyza düşündireýin diýdim, şu tejawi, tejawüz diýmek. Ýa-da seksualnyý nasiliýe diýmek. Indi Merjen ildeşimiz özüni toparlaýança bize ýaňky ýene-de bir gezek şu täze açyljak kanal barada ýatladyp geçeli Tuğçe. Hem-de şu ýerde bir telefon nomer, ýaňky garýaçy liniýaň telefon nomery şoňa islän wagtyňyz jaň edip bilersiňiz. Nomeryny şu taýdan ýene bir sapar ýatladaýyn watandaşlara. 0 552 807 35 37. Ýene bir sapar gaýtalaýyn. 0 552 807 35 37. E, we şu kanalyň aşagynda şu nomer e, elmydama durjakdyr. E, e, gyzyl liniýa bilen çekilen garýaçy liniýa. E, ýaňky ýalaky wakalary başdan geçiren gelin-gyzlar bar bolsa bize hökman jaň etsin, habar bersin. Ine şu taýda Merjen e, ildeşimiz ýene elini galdyrýar. Dowam ediberiň Merjen. Evet, E, yine bu duyduğum e, şey bir hafta önce e, pamuk toplamaya gitmişler. Hatta öğretmenler kendi yerlerine kendileri gitmemiş. Devlet tarafından böyle baskı uygulanıyormuş. Mutlaka her devlet çalışana gidecek pamuk toplayacak falan. Onlar kendi yerlerine 20 manat e, ne kadar oluyor tam olarak bilmiyorum. Ona Türkmenistan'ın içinde yaşayan vatandaşlarımız biliyordurlar. E, 9. 10. 11. sınıfları göndermişler. Orada da aynı bu öyle pam, e, pamuk termeye gidiyoruz. İlla gitmek mecburuz diye çıkmışlar evden ve orada kızlar bozulmuş. Yani oraya bunlarla giden şeyler bunu o diğer çocuk kız çocuğuna arayan erkek şahs yani bana anlatıldığına göre 50 40 40 50 yaş arasında diye anlatıyorlar. Göndermeyin. Vatandaşlar, ildeşler, kızlarınızı pamuk toplamaya göndermeyin. Kim ektiyse gitsin kendi yığsın. Yani kızlarınıza sahip çıkın. Nereye gidiyorlar? Bu demek değil ki kızlarımızı kısıtlayalım. Bu demek değil ki evden çıkarmayalım. Yanınızdan götürün, anlatın. Okul okudun, kitaplar okutun. Ne kadar güzel güzel kitaplarımız var. Bir zaman e, biz o kadar romanlar okuyorduk. Şeyler e, bu povestler okuyorduk. Ben hatırlıyorum bayağıdır kitap okuyorduk biz. E şu an okumaya kızıma da diyorum sen de çıkma evden kızım. Müsait zamanların kitap oku desem kızım ne diyor? Evet diyor sadece diyor anne ben ne kitap okuyacağım diyor. Bu bizim yokorumuzdakilerin yazdıkları diyor olmayacak kitaplar var diyor. Ösümlükler hakta yine bir şey hakta. Kendi çocuğun ilgisini çekecek kitap dahil bırakmadılar. Bu ne, ne demek ya? Televizyonda e, daşary yurt yurttaşı yabancı filmler izliyorlar. Bu da normal değil. Çocuğu eve kapat, hiç yere çıkarma, televizyon izlet. Bu, bu, bu mu bizim yani annelerimiz, babalarımız, bu mu bizim veliliğimiz? Çocuklarımız sakin dışarı çıkamıyorsa, bunlar sosyal hayata karışamıyorsa bunun sorumlusu kimdir? Kusura bakmasın. Bunun sorumlusu vatandaşlar, ildeşler bunun sorumlusu olsa olsa prezidenttir. Kim oluyorsa adına. Ben ne yapayım onun dışarı çıkıp şarkılar söylemesini, dışarı çıkıp kendi torunlarıyla dolaşmasını. O kendi torunlarının elinden tutup dolaşırken bizim de çocuklarımız bunu heves ediyor. Öyle dolaşmak istiyorlar, istediklerini yapmak istiyorlar. E, garibin bunu grubu yetiyor mu? Durumu yetiyor mu? Aldıkları maaş 8 milyon e, yani bizim parayla 80 dolar diyor. Bunun yiyeceklerini saysak bu, bunun ayakkabısını tut, çorabyndan tut, aýakgapysyndan tut, bunlar ýetmiýär ki. Tabii ki ondan sonra alamadyk şeylerini, ihtiyaçlarını kızlar bir ýerden almaya çalışacak. Ya biz niye geleceğimizi kendimiz gömüyoruz? Bu mu bize rova görülen? Bu mu bizim arkadagly serdar mı? Arka, arkadagly gör mü? Ne oluyorsa bile. Bu mu bunu mu bize rova gördü? Bunu mu bizim çocuklarımıza rova gördü? Ve televizyon karşısına çıkıp öyle konuşuyorlar ki aklım almıyor, aklım ermiyor bile de. Bize vaat eden şeyleri televizyonda güzel güzel konuşuyorlar. Arkadan bizim çocuklarımızın kendi hayatlarını elleriyle berbat etmesini mi bize öneriyorlar? Bu mu bunların bize baştutanlık etmeyi? Bıraksınlar, kürsüyü mürsüyü bıraksınlar yani çocuklarımız rahat bıraksınlar. Bizi yapacağını yaptılar. Biz zaten bitmiş durumdayız. Biz kendi vatanımıza hasret kalmışız. Orada çocuklarımız bize hasret kalmış. E Türkiye gidenlerin hepsinin çocuklarını teker teker yoldan çıkarın. Bu mu bize rova görülen şey? Bırak ya çocuğun anlatmasına göre bu Türkiye gidenlerin değil orada yaşayan annesi babası yok mu sen var anne diyor. Babası çalışmıyor diyor. Annesi de evinde dikin dikiyor diyor. İki tane gömlek dikmesiyle diyor. Onu karşılamıyor anne diyor. Çocuk bana heves ediyor diyor. Bu mu bize rova görülen? Yapmayın ya. Ben başıma mı bastıracağım bu kadar Türkmenistanlıyım demeye utanıyorum. Biz dünyanın dördüncü yerinde zengin mem memlekette yaşıyoruz. Ama gedayız vallahi biz dilenciyiz. Bizim çocuklarımızı sokağa çıkarıp yapacağını yapıyorlar. Okula diye gönderiyoruz, başına bir şey geliyor. E, şeye deyip, bu yuvaya diye gönderiyoruz, orada bir şey geliyor. Biz bu kadar güçsüz anneler miyiz? Biz bu kadar güçsüz kadınlar mıyız? Kusura bakmayın, biraz ağır da konuşuyorum ama ben yakında duyduğum 3 yaşlı çocuğun başına gelenleri duyunca ben oturduğum yer bana ateş oldu. Oturamıyorum, kalkamıyorum ben. Onu duyunca kızımı aradım. Ne oluyor orada? Siz nasılsınız desem anne öyle böyle diyor. Öğretmenlerini arıyorum. E, cevap vermiyorlar. Ben dünyanın hangi küncünde olsam olayım ben çocuğumu arayıp sorup onun onu okutan ona bakan herkesten cevap sormak zorundayım. O onlar bana hesap verecekler. Hesap sormam lazım onlardan. Bu öğretmeni olabilir, bu onun bakıcısı olabilir, bu onun devlet görevlilerinin herhangisi polisi olabilir, hakimi olabilir. Hiç fark etmez. Benim çocuğumlar onlar sorumlu. Beni yurt dışına çıkardıysalar ben yurt dışından içeriye gelemiyorsam yollar kapalı olduğundan benim çocuğumun sorumlusu yurt başında duran baştutanlardır. Haksızsam haksız deyin bana. Doğru. Ve bu sadece bana ait bir mesele değil. Onların çocuklarının başına yarın ne geleceğini nereden biliyoruz? Kızlar toplu olarak buna şey yapmasalar o ya 10 15 16 yaşındaki çocuklar bunlar hala biz gözümüzde böyle kuruyoruz. Bizim gözümüzde koruduğumuz çocuklar 2-3 sene sonra benim kızım da aynı yaşa gelecek. E ben de aynı korkuyu mu yaşayacağım? Nereden biliyorum? Belki bana kızım doğruyu söylemiyor. Hı hı. Eğer varsa bir yanlışım beni düzeltin. Haksızsın deyin ki beni susturun. Olmasa da susmayın. Bu benim söylediklerimi oturun arayın evlerinize kızlarınızdan sorun. Varsa benim ufacık bir yanlışım yalanım o zaman benim hiçbir şey bilmediğim ben susmak isterim. Ben, ben haksız çıkmak isterim bu konuda. Ama gerçekten haksız olmadığıma yüz değil 1000 kere eminim. Aynı sorunu benim seneler önce, seneler derken 10-12 sene önce aynı sorunu benim teyzem yaşadı ve benim anneannem, dedemler sustular. Ben nereden biliyorum şu an kızım ben e, bakıcıya bırakıp geldim. Kızımın başına ne geldiğini ben nereden biliyorum? Kızlarımız bizim yani ortaokulda okuyan kızlarımız eve gidince karnı burnunda mı bizi karşılayacak? Bunu mu biz istiyoruz? Benden bu, bu kadar arkadaşlar. Ben niye bir ara, ara vermek istiyorum. Bolar. Kusura bakmayın biraz kendimi kontrolüm kaybediyorum. Dogry, dogry Merjen, iyileşime sag boluň. Tuğçe, eliňi galdyrypsyň, aýdyber. Merjen dogan men şu aýdanlaryňyza ýüzde ýüz gatylýan, goşulýan. Zaten böyle bir temalada emosiýaňy saklap bilmeýäň. Bizleriň Türkmenistanyň içinde aýal gyzlara hiçem hormat ýok. Geçen men bilýäňiz TikTokda ýaýyn açan, janly ýaýyn açan we ýaýyna erkekler gelýär. Soň geçen şu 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 mesele aýny şu meseleyi men orta atdym da. Şu gyzlarymyz bozulýar. Bu problema mesele nähili çözmeli? Kim kim muňa winowat diýip orta atsam, gyzlar diýe gitsin diýip Gün görüp bilmese diýe gyzlar diýe puly bolmasa gitsin pagta toplasyn diýe erkekler. Bir adam şuny ýaly dedi. Men aýtdym pagtanyň kilosy näçe miň dedim. Kilosy diýe 2 manat diýe. 2 manat. Bir sany çöregiň bahasy 10 manat. Soramaly ekeniň daýza özüň çagaňy ekläp bilmeseň näme üçin dogurdyň diýip. Men dedim şu gyzlar dedim mesele dedim şu gyz ertir eje bolmaly dedim çaga dogurmaly dedim. Bu sowukda dedim aýakyny sowuklara bat neme bolýa dedim sowukda kesel bolýa dedim bu ertir dedim bu aýal gyzlar bizeriň gelejegimiz çaga köpeltirmeli bizeriň nufusyň Adam sanyny köpeltirýän aýal gyzlar. Hiç bir hormat ýok. Gitsin diýä, aýal gyz bolsa diýä, puly bolmasa gitsin pagta toplasyn diýä. Ine şu bizleriň ine hormadymyz. Şun ýaly bizleri niski padit edipdiler aýal gyzlary. Näme üçin pagta toplamaly? Näme üçin pagta ýygmaly? Gitsin diýä, e, gitsin bozulmasyn diýä, gitsin jelepçiliğe gitmesin dan pagta toplasyn diýä. Ýok, şu jelepçilige iterýän zat näme? Men şony soramaly ondan. Näme iterýär? Iterýär, e, özleri winowat diýýär. Özleri giýnesi gelýär diýýär. Ýok, bu hakda bar-a, Tuğçe, indiki gezek gepleşik edeli. Näme üçin şu zatlary iterýärler? Näme üçin bolýar şu mekdepde? Näme üçin gowy geýinmeli mekdebe? Näme üçin hemmäňiz meňzeş geýinmeli? Näme üçin mekdebiň diýýän zadyny geýmeli? Mekdebiň berýän köýnegini alyp satyn almaly geýmeli. Näme üçin? Ine şu barada gepleşik Bir edeli gün indiki. giňişleýin bu hakda hem gepleşik ederis. Bu bir aýry bir tema bu. Hawa, näme üçin çagalar alybilmedik eşigini alybilemok diýip özüni asýar? Bu barada aýratyn gepleşik ederis. Şu Hiç hem hormat ýok aýal gyzlara. Şunuň üçin aýal gyzlar özümizi neme edelim, goralym. Merjen elini galdyrypdyr. Merjen aýdyberiň. Evet ildeşler e, bakar mısınız? Mesela ben de kadın oldum. Ben eşimin gönlünü görmek zorundayım. Eşime hizmet etmek zorundayım. Çocuklarımı yıkayıp onları giydirmek giydirmek zorundayım. Arada evde bir şey yoksa onu ben bulmak zorundayım. Ekmeğidir, kiridir, çamaşırıdır, ekmeğidir, yemeğidir bunlar da benim sor sorumluluğumda. Erkeğe iş yok gidip talep ettiği zaman e, alıyorlar içeriye olmadı iş yok. Olmadı vodkaya alıştırıyorlar. Tamam ben çalışmak zorundayım. E, ben ne köle miyim? Ve onda bile benim ben çalışıyordum da dikindi ediyordum, malda bakıyordum. Gerekirse pahtasını da topluyordum. Ama nereye kadar? Pahta toplu pahta ekiyordum ben. Vergidar çıktım. E ben o kadar borca battım ki suyunu suyunu bulsam Tohumy ýok, tohumyny bulsaň, bunuň derisi ýok, derisini bulsaň, traktory ýok, ýene bir şeýi ýok. Her zaman aýny anda gelmiýor ki. Benim on iki aý, on iki aý pamukdan gelir, pamukdan gelir de ben bir sene sonunda toplu para alyrym diýe, ben dört sene kolhozda pamuk ekdim we her zaman borçly çykdym. E sonra devlete ben 12 ay hem çalışıyorum hem devlete e, sene sonunda dolamadığım planın pamuğun pahtasının parasını ödüyordum. Bu ne demek ya? Bu iki elin boş kalmak ne demek? 10, 10K ay senede 10K aydır bekliyorsun sen o pamuğun parasını. E, gelecek sene param olur. E, sığırını satıyorsun, dikinden topladığını götürüyorsun, bankaya yatırıyorsun. Neymiş? Arkadaş senin bu kadar pamuktan e, borcun var. Gitsin kim o pamuk tersin dediği adam kendi bir tersin bakayım. Pamuk nasıl terliyormuş. O kadar kolay değil. Bizim e, hormatly mı diyoruz? Hormatly prezidentimiz torunlarynyň elinden tutup ýolkalarda, bu ýene şeýer, ýene ýerlerde. Denizlerde falan dolaşıyor ve bunu göz göre göre televizyonda çıkış yaptırıyormuş. E onu gören çocuk aynısını istiyor bizden. Ona yetiliyor mu? O zaman ilk önce bunu bizim prezidentimiz yapacak ki yapmayacak. Torunlarını öyle gıcemlemeyecek. Yurtta böyle durmuş var demeyecek. Sadece center yani Aşkabat'ın etrafları Aşkabat'ta güzel yaşayış var diye herkes oraya akın ediyor. Bir gitsinler kendileri köyde yaşasınlar efendim. Nasıl oluyormuş köy hayatını bir yaşasınlar. Eline kertmenini alsınlar, pilini alsınlar. Ben göreyim onları o köyün hayatını nasıl çalışacaklar da çocuklarına ekmek yedirecekler. Onu konuşan insanlar gitsinler öyle. Bunu kim konuşuyorsa o gidip başkalarının kızına tecavüz ediyordur. İnşallah yarın öbür onun kızına da tecavüz ederler. Bu dünya elme el yani. El değiştirir her zaman. Babam derdi yapanı yaparlar diye. İnşallah bir devran dönsün de yapanı yap, yapanlar yapılsın. Ben bunu ilahi adalet diyen bir şey varsa ben bunu çok isterim. Eğer Allah e, bizim dadımızı, bizim ahımızı dinliyorsa vallahi ben bunu isterim. Kimin kızına olan zaten zenginin kızına çocuğuna olmuyor. Olan garibanın çocuğuna oluyor. Nerede ağır zahmetin içinde çalışan kız varsa onlar öyle oluyor. Neden? Çünkü durumları yok. Ya zamanında babalarını alıştırmışlar narkotika. Sağ olsun Niyazov diyen bir ölmeden kalan o herkesi narkoman yaptı. O zaman narkomanın çocukları oldu. Anneler de oturdu, babaları da oturdu. E, ne kaldı? Çocuk her, hep yük çocukların boynuna kaldı. O sütemden çıkan çocuklar hali babasının annesinin vergisini çıkamadan o arada evlilik yapmak da zorundalar. Evlilik yaptılar. Kendi ailesini taşıyamıyor milletler. E kızımdan bugün geliyor 10 manat ver diyor. Anne ona 10 manat verdim. Bu bu ağaç kalmış buna 20 manat verdim. Bu ne demek yani? Ben zengin memleketin koyunu olarak ki rayet ben beni koyun yerine koymuşlar. Buna daha da sinirliyim. Ben zengin memleketin koyunu olarak onların bakamadık koyunlarına yem vermek zorunda değilim arkadaş. Bunu bir tane değil dört tane kulağı varsa açsınlar dinlesinler. Çocukları koruyamıyorsalar oturmasınlar hiç kim. Ne anneler ne babalar ne dedeler ne anneanneler kimse yerinde uymasın oturmasın. O şeyden söz etmiyorum bile. Yurt başında bu bugüne bizi bugüne getirenleri den söz etmiyorum bile. Benden ben bunlar diyecektim arkadaşlar. Menem şurada bir, bir zat belläp geçin. Aly bu buň ýaly temalar indi açylyp başlaýar üsti. Häli bu tejawüz dedik, seksual nasilstwodan näme hem bar, ýerleriň paýy hem bar. Hal bular hakynda hem belläp geçjäs, durup geçjäs bu meseleler hakynda. Köp zatlaryň üsti açyljak aly. Watandaşlarymyz aly çykyp bu bizleri diňleýän gyz, aýal gyzlar köp zatlary açar diýe düşünýän. Üsti ýapykly zatlary. Şunuň üçin bu gün köp uzatmaly diýe düşünýän birinji gün bolana. Hawa, Köp indiki meseleleriň üstünden durup geçeris al soň ýene. Hawa, indiki gepleşiklere-de goýalyň diýende gürrüňlerimizi hemmesini bir günde aýdyp bolmaz. Wagtam biraz neme aldymyka diýen. Şu taýda Merjen iň soňky bir zat diýjek diýýär Merjen hany. Ben e, bir anne olarak rica ediyorum vatandaşlarımdan yani ildeşlerimden, yurttaşlarımdan çok çok rica ediyorum. Kızlar, kadınlar hiç gizlemeyin. Başınızdan ne geçtiyse bunları biz açık açık söyleyebilirsiniz. E, söyleyelim. Ben mesela artık susmak istemiyorum. Ben bugüne kadar ben benim de başımdan geçenleri söylersem gerçekten ağlayaraktan roman edip okuyabilirsiniz. Aynı şekilde benim gibi binlerce Türkmen kızının da başından bunlar geçmiştir. Ben e, yaşadıklarım her şeyi teker teker söylemeye artık and içtim. O üç yaşlı çocuğun başına geldikleri duyunca ben artık hiçbir şey gizlemek istemiyorum. Nasılsa öleceğiz yani. Yurt içine varamadan da öleceğiz, yurt içinde de ölecekler. Bunların amacı bizi öldürüp bitirmekse ölmeden bir şey söyleyelim. En azından tarihte kalalım, değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Rica ediyorum herkes Ben de zamanında tecavüze uğradım. Onu inşallah gelecek şeylerde söyleyeceğim ve çekinmiyorum. Gerçekten hiçbir şeyden çekinmiyorum. Çünkü bunu bana yapanlar, bunu bana reva görenler utansınlar. Bunu ben isteyerekten yapmadım. Ben de o zaman çocuktum. Tamam o zaman arkadağlı şeylerimiz yoktu ama şimdi arkadağımız oldu da çocukların başına geldiklerinden hazmedemiyorum ben. Benim çocukluğumda yaşadığım şeyleri etraftan ben sustum. Senelerdir bu yaşıma kadar sustum ama şu an dinliyorum. Benim kızımın yaşından yani benim çocuklarımın yaşında onlar ya. Onların başına gelenleri duyunca tamam diyorum ben utandım ben sustum. Ama bunlar nasıl susuyor? Bunların anneleri yok mu? Bunların babaları yok mu? Ben o zaman biraz eskirek senelerde yaşadım bu acıları. Kimse herkes utanıyordu. Şu anda mı utanıyorlar? Bu kadar mı bizi kapatıyorlar? Bu kadar mı biz aciziz? Hayır. Tamam ben bir zamanında bunları yaşadığım için çocuklarıma susmamayı, her şeyi konuşmayı öğrettim. Belki benim annem cahil olmuştur. Bunlar bana öğretmemiştir. Ama siz cahil misiniz? Siz çocuklarınızın bunları yaşadığını, nerede ne, nerede ne yaşadığını bilmiyorsanız en azından siz akıllı olun ki çocuklarınızı koruyun. Başınıza ne geldiyse söyleyelim. Bunu açık açık bilsinler. Televizyonda iki tane gitarla çıkmasınlar bizim karşımıza. Doğruları anlatsınlar. O üç yaşlı çocuğun annesi, babası, ailesi ne yaşadı? Ben bilmiyorum ve söyleyecek hiçbir laf bulamıyorum. Kusura bakmayın. Bärde Türkiýede ine haýwanlara tejawüz etseler bile çykyp ýaýyna haberlerde aýdýarlar. Ama o çaga janly. Ýani insan. Ama hiç kim ses çykar çykmaýa. Hiç kanaka media falan ýok bizleriň Türkmenistanda. Ýene-de sessiz dewam etsek bundan beş beter boljak bizler. Dogry aýtdyňyz watandaşlar gelin gyzlar dogry aýdýaňyz. Hiç susmaň hiç dymmaň hiç hili dymmaň aýdyň aýdyň bilýän zatlaryňyzy biz zatlaryň üsti açylmasa basdyrylyp ýusdurylyp ýyllar üstünden geçip gitdi hiç kim içindäkiler aýdyp bilmedi şoň üçinem indi wagty geldi diýen wagty geldi aýdyň hiç susmaň. Onda gelin-gyzlar şu taýda tamamlalyň. Gepleşigimiz uzaga gitmesin. Ýene-de dowam ederis. Birazjyk emosionalnyý boldy bu gepleşigimiz. Ol bolmaz ýalam däl, sebäbi bu zatlar bir gaty agyr temalaň biri. Gaty agyr. Onda ýene-de dowam ederis. Watandaşlar sag boluň. Indiki görüşýänçäk. Sag boluň, watandaşlar sag boluň. Sag boluň.